Salam dostlar. Geçen asırda dünýäň iň baý adamsy bolan biri ba, Jean-Paul Gates diýip, milliarder. Ýöne ören gysyk yaramaz hereketdäki adam bolan diýip tanalýar. Sebäbi haçanna şoň altygy bir ýurtda aýlanyp ýörke, muny yaramaz adamlar tutup alyp gitýärler we wykup soraýarlar. 17 milyon dollar. 17 milyon dollar bersen altyny goý berýärsi. Bu habaram uje dünýä ýaýraya milliarderin altygy ogurlanypdyr diýip. Ve yankı milyarder nähil jogap beren röýtýäňi, teňe de tölejek däl, men başga da bir giden altyklama, olara mekdip 17 milyon sorarlarda muňa bersem diýe we ünsen beren okyanka. Ýöne yankı çağan ejesi, eje bolýada urunup başlaýa, pul gözleýä, 17 milyon gözleýä, umurnya we yankı 1-3-5 güniň oýuny däl. Näçe aýlap dowam etýär. Bu adama tölen ok ony, olaram goýberin oklar we o çağa ondan oňa geçip ýanky terroristler yaramaz adamyň elinde iş bolýar. Oýun oýunjak dälligini bildirmek üçinem ýanky bir gün gulagyny kesip uratýarlar. Ana şondan soň ýanky başgaçarak pikir edip milliarder töläýärni. Ýöne 17 milyon dollar dälle 3 milyon dollarda yetmeýän pul berýär. Sebäbi öýle şeýle bir oýun gurnanna nalog tölemejek bolup, ýanky aktiwin pullaryny sunwat eserlerine oňa-muňa sarp edip, birlikde krupny pul çykaryp bolanok. Şeýlelikde de ýanky nalogla çakşady bolanok. Şoň üçin maksimum çykaryp bolýan pul ýanky 3 milyon dollarda yetmeýän pul. Şoňa razy etýär bulary we töleýärler. Ýanky çağana Italiýanyň bir çetinden ören yaramaz halla tapýarlar. Garasaň näme bolýar? 3 ýyl geçmäne ýanky milliarderiň özi ýok bolýar. Ýanky çağada şo taýda 5 aýlap saklanýarda, erbet döwýärler muny. Elin aýagyny näle ýanky marany taýdan ýanky erbet ýyllar goýýarlarda we şondan saplanyp bilmän, şonu ýadyndan çykaryp bilmän içke we yaramaz serişdeleri ýüzürýär. Ören köp dozady. 8 ýyldan soňam şo zatlar ulu derejelere ýetip, peredozировка bolup, bir gün ysmaz bolýar. Gün şeýle gowrusynyň ýarsy. Ölýän çäde şo halla geçirýär. 50 ýaşynda da ýok bolýar ýanky. We detal göreýin diýseňiz, şu wakan kinosy bar. Ady "Все деньги мира". Rejissöri Ridley Scott we Mark Wahlberg oýnaýanlar. Ýanky kinoda köp zat hakykatdan hem açyk görkezlen ýöne ýekeje da ruhsat berilmedik. Sebäbi bu hakyky waka bolan soň eýelerinden soramaly bolýar. Ýanky çağan şo köselen ýagdaýynda bir gulagyny kesýäni görkezýärler. Garan edilen yaramaz zatlary görkezenoklar. Ana şolar ýaly. Aýtjak bolýanym dostlar, men şu wakada giň alranda käbir baý adamlar bolýar-da, diňi gazanmakdan keýp alýar. Hakyky men milliarder tanşynma diýem, ok ýöne şu pulrak bir tanşlanmady, diňi gazanmakdan keýp alýar. Sowmakdan keýp alanok. Gazanmaly, birinji diýdirmeli, ýene bir zat. Biram ikinji düşünmeýän adam, sizem aýdyn, adam näçe pul kän gazanyp bildigiçe, şol iň akylly adammy? Şeýdi pasaplap bolýarmy şonu? Näçe pul kän bolsa, şol iň akylly adam we saňa maňa oňa hemme kişini asujda edip bilýän adammy? Ýa-da ol adam öz saýlawymy? We beter köp bilmişlerime, beter özüň hemme kişini akylly saýmak gowlat däm kadem. Men o wagtda bolan hakyky bir waka we dostlar, ünsürip dinlän şunu haýş edýän sizden. Bir ýaşly adam bardy, döwrüni düýbünden başga işlerde işlän, ýanky gary işlerde eýle-beýle men kimligini tanadasym gelen. Ve ýaşynyň soňunda haçan geldi ol nädip özüni tapdy, men tebip diýip döretdi özüni bir ýerden, men tebip diýip turdy. Birden plan tebip bolupdyr. Öýden men dyýdym agyrýa diýsen, men bilýän diýip şol ýagyň içinden joýalardan ot pot tapyp, ýelmäp, içip zat edip şonu edip başlady da. Ve ýankyň ogly gözünde problema bardy. Gözü hayallap başlady ýankyň. Näçe wagtdan soňam ýanky getirip Aşgabatda görkezdiler. Ve ýanka karar çykardylar. 1 ýyla ýetmän, şu 8 aý, 1 ýyla ýetmän gözüni operasiýa etmeseňiz şu kör bolýar diýerler. Şonu eşitip bilmem öýüne gelip ýanky olaňmyr gurruňy bolmay men özüm bejerýän diýip ýene şol ýapdan ondan mundan tapan ot çöplerini ýasaşdyryp, iýdirip, içirip, ýelmäp kör etdi ýanky çağany. Hakykatdan hem kör boldy. 25 ýaşamadyk oglum ömrüne kör boldy şoň üçin. Ana men şo gorkýan adam, käbir adamlar şo derejä eltýär bilýänlerini öýdüm we daşyndan sere daýmana men bilem o.
içini iyämeýän wakaya binjilik ederim. Kak butda hiç zat bolmadyk ýaly gezip görşol, men welin ýankyň daşyndan haýran galýan dostlar. Sen ço çağany kör etdiň o ýankyň şu wagtyny operasiýa etdiren bolsaň, göz açylyp gitmeli, gözli şol, ömrü tünçäp gülýaly bolýar şoň gözi. Sen welin özüm köp bilmişim şu derejä eltdiň. Ana şolar ýarrak ýagdaýlar barada men gurrun edesim geldi dostlar siz bilen. Kara şeýlere özüňi many çykaryň, baka beriň, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Hasar diýlende men özüm bilip birinji türkmen brendi şu ýadyma düşýär etken karhanada. Hasar diýip biz git çykaganmady da. Şoň üçin biz hasarda dostlar. Näme üçin bärde? Hasar karhanasy bizden haýyrly harmandan bir näçe iş teklip etdi. Seksiyony waratalary, işlem bagumlary we bir näçe başgalary. Şolary görkezmekçi men size. Ýörüň, hemem zawod bilen karhana bilen tanış bolalım. Indi şu birinji işlem bagumyny biz etdik. Ana da açyldy. Görgän? Eline şu seksiyony waratadan başlady. Sürücüler giýeriniňizde çykaňyzda dergödanyň doly açylanlygyny göz ýetirin diýe. Şu seksiýony bar atada dostlar, içem ammar şuň. Şuna hilem bolany böleklen açylýar da, ýöne şol her böleginden hiç birinden şemal ile bilir geçmedi ýaly döredirilen. Şu barata Kjolman kompaniýasynyň önümi. Şoň üçin arkan şoň garantiýa berip bolýar. Açyp bolýarmy şunu? Ne şudan jyr näme kadip pikir etseňiz, haçany toğu çön ýagdaýynda şuny ruçnoy açyp bolýar eliň bilen. Ha. Kurtular efendim. Ustadım bir cini alham bilerler mi ka? Şulam seksiyonu var atılan biri. Yönümün büyük köşklerde bunun beyefinde has başka taraflar kurulanır. Yine şu tayi ne için oluyor? Yüklüğün geliyen yeri ve hemen ekidilyen yerleri. Yönü şunu şu tayi 50 kat natçak olsan bir näçe adamın güýçi gerek. Senin bir giden vaktin gitki. Bärde öyle näme kurulan dostlar. Yörüýte teknikalar var, şol yüklüler daşayan. Oğlum şunu görkezeli. Şu galya gelin maşin üstüne münüye ve gün şun üstünden arkayın tepkileşiyede işler vermek. Karat el iş bilen 3 tagat etmeli işimi 10 yaş minutta bittiyede. Ne olsa size yeni ilk küçük kapıyı görkedelim ben size. Şu Meksikanski kapı diyen bana köplerim diye Meksikanski kapı diye geçmerik. Aslında oğlum buna trafik kapı diye. Kjolman kompaniýasynyň önümi gelende şeýle açylýarlar, atin ordularda da badyr. Yine bir yürüytü, bärde yük getirende, şunu diýip açanda, bäri gıyan bolmaz ýaly görediler. Aslında yürüytü şolar ýaly el bilenlerle gün barýakdan şolar ýaly ýagdaýda açyp ýapylar. Şu ipetler 1 million gedek açyp ýapylmagyna garantiýa berilýär. Şu gapylardan Hasar zawodynyň 8 sansy bar. 8 sansyny urnak berdik. Kökäň ýetigeli, hüýje kökäň ýetigeli. Yine şu gapy ýanyna çydamly gapylaryň biri diýilýär-de. 120 minuta çenni orada çıdaýar şu. Allah'a hiç var ot yangın bolmagy bolsun. Yönü 120 minuta çenni nähil ot bolanyr, hiç zat bolanyr. Aynasyna da hiç zat bolanyr şun. Ne de lazerni gapylan biri. Gördün, şun tapawdyn men aýdaýyn, käbir gapa bar ýaňy da meselem. Şuta gelýän bolýan, ýapyljak bolýar. Ene şeýtem açyljak bolýar. Şeýdip durandyr käbir gapy ýapylyp açyp. Oň tapawdy ene şu taýda potensial datçyk bolýar. Şuna giren walkyn diňe şu taýda bilýär. A bu bolýan sen şu taýda dursaňam ýapylmaýar. Meselem bir kararda prime şolan güýnüm haýyrly harman işletde, şu taýda barkaňyzdan özüňizi bilýän. Şu taýrakda dursaňam ýapylanyr. Şoň aýratdyňda diňe şu da çykdy. Bil özü görüp dur sen şu taýrak gelende. O taýrakda bolanda da şoňa görä işleýär. Bilekler bolýan diňe şu taýda. Häzir men haýtydyr kökäň ýa-da tüýjüň hili barada sorasam, meselem diýmeňiz atman şoňa goşulýan reseptler, şoňa goşulýan ulanylýan zatlar diýip. Ýöne o zatlaryň wajyp, ýöne esasy şonu hakykatda görkezýän zatlaryň biri arasçylyk we işgärliň slowiýasy. Nähil ýagdaýda döredilendir. Meselem şu işikler, şu gapylar dostlar, ýanky tüýjüň ýa kökäň tagamyna hiç şeýle dahly ýok. Ýöne şuňda işleýänler üçin rahat bolmak üçin, howpsuz bolmak üçin dörediler. Şoň üçin hem islendik zatda daşyna gurnolýan, uýut daşyna gurnolýan hyzmata bagly. Hasar zawodynyň şolaň biri. Ýene bir gezek sag bolsun aýtýan, haýyrly harmana ananyp bizden peýdalanyň üçin. Şanyňyz sag bolsun dostlar, haýyrly harman siz bilen.